Elleri Kalashnikov avtomatly, granatly, granatomyotly. Täbirlerin yüzü hem örtülen bu hırsız adamların ählisi Awganistanda ýaşaýan etnik türkmenlerdir. Umumy adam sany 100'e golaýlayan türkmenlerin bu toparynyň bir çukury tüýkürip, ellerine yara almagyna sebitde barha mewjal barýan Taliban hereketi sebäp boldy. Awganistanyň demir gazagynda Türkmenistan bilen serhetleşen Zöwüzan welaýatynda talip söwüşçüleriniň barha güýçlenip yerli ilata azar berip başlamagy bilen sebitde aglawa bolup ýaşaýan türkmenler ellerine yara alyp sebitdiň we yerli halkyň goragyna çykdylar. Türkmenleriň bu toparyny odal hem meýdan komandiri bolan Emir Allaýberen Karyat ýol başçylyk edýär. Odal hem ensem urus gowwasyny başdan geçiren Allaýberen agy ýaşynyň ahyrynda bir rahat durmasy ýaşamagy arzu edip gylyjyny sinine talandygyny. Emma aradan uzak wagt geçmän Talibanyň ilaty edip başlan zulümleri has beterdi. Öz dogunynyň öldürilmegi oňa täzeden yaraga ýapysmagy sebäp bolandygyny aýdýar. Soň men Hudadan dileýotym. Men şu taranyň öýümi töten kumunka baysam, haýt tutsam, otursam diýip Hudadan dilegim şu dedi. Soň tötany bu kumar var, düşek bana mı talip tapıldy? Ene Mowlewi dal. Soň inlem aýtdy, aga diýdi, sen ketdi komanda. Kança wagt öňe daýa edip, men aglyňdyny baýap etme, akçada ýat. Millete näme bakasy diýdi. Soň mezmun boldy, şu aýdar inimi bula. Kança kumum öldü, komandan öldü, badagatlar öldü, 9 nep öldü. 10-njy nepen menin inimi mate bana mallarda Maşa Abdulwahid ýan geplerde şunuň atasy bolýardy. Şunu şehit etdim, mezmun geldim, kumlar hemme tekamdan aldy. 65 ýaşyna garamazdan Emir Allaýberen Karyat bir wagtlar Talibanyň meskini bolan Gögüldas etrawyny söwüşçilerden arasalamak basarypdyr. Bellep geçdik bu sebäplerde Türkmen Awgan serhedine barýan itaat ýollar. Sultanda Türkmenistandan gelýän uluglaryň gatnaýan itaat marşrutlary da ýerleşýär. Türkmenleriň bu topary sebite aýlanyp dolu gözükçülük etmegi bilen birlikde itaat ýollaryň ugurlarynda Sultanda Türkmen Awgan serhediniň golaýynda hem ýürüýte barlyk nokatlaryny dikipdirler. Palçykdan ýatylan berkitmeleriň üstündäki awtomatik ýaraglary görkezip toparyň komandirleriniň biri olardy giýje gündüziň dowamında nowatçylyk, gözükçülük edilýändigini aýdýar. Mana şunu bilen bir postumuz Bakşadam serhat ýakada bizleriň kança postamız bar? Bir 4-5 postamız bar. Ýene-de inşallah planımız bar. 3-4 postam teşkil etsek inşallah. Gece gündüz merdimin hyzmatynda merdimen bulardan razy, gaty razy merdim gaty hoşçylyk gelende mer gyşlagam köp. Hatta ol merdim toya tomaşa çykyp bilen ýok teşilirdi gelende bäri köp merdimin ýaşyşy gaty ýakşy. Emir Allaýberen agy öz topary bilen diňe bir sebitdäki adamlary däl. Eýsem Türkmenistany, onuň serhedini hem goramagy özüne borç edinendigini aýdýar. Türkmenistanyň her enkamat hakkyndan tam mada boýunça emniyetini men inşallah men 70-80 nefer motorlaryny yapam. İnşallah şartym köpem bolsa men hem kömek edip şu deme ýol etdi ýa başga ýol etse ogalym etdim ýer edem eden inşallah. Munyň bilen baglylykda Allaýberen agy egerde Türkmenistan tarapy humanitar, insanperwer goldawy berse özlerini uly himayatyň boljakdygyny aýdýar. Türkmenistan öz hukumy ata göterim. Hem elimden sonra haşyçan hemşe bize ýadyndan çykman bize gözläp tutsa kapyna kömek etdi. Türkmenistan taýply inşallah elimizden gelen öz ýaşlarymyz bolýar. Fedine elimizden geleni kömek etjek. Oğlum etjek gatnaşymyz bundan gowak bolsun. Bilen Türkmenistandan hoşluk eder. Hoşam, haram hoş, oğlum men hoşduk. Bu ağırlykda Emir Allaýberen Karyatyň türkmenlerden ibaret ýaragly topary sebiti we Türkmenistanyň serhet araçagyny awanyp biläjek islendik howpdan goramak üçin nowatdaky gündelik aýlawyna başlaýar.